Salam hormatly dinleyijiler. Bugünkü temamyz atom barada düşünje. Atom biziň hem fizikanyň temasy hem himiýanyň temasy bolup gidýär. Çünki häli fizika öňümizde elektrik toguny öwrenmemizde hem şu simleriň arasyndan elektronlaryň hereketi hem elektrik togumyzy düşündirýär. Ondan başga da kuantum fizika bolsun ýa-da ýene diffuziýa aýtyp kelemizde diffuziýa hem molekularyň ýaýramagy, gaz halda molekularyň. Garaz bu hem fizika ilmine hem himiýa ilmine degişli. Himiýa ilminde has wajyp, ýagny himiýada atomy düşünmek diýmek, matematikada köpeltmek tablitça düşünmek diýmek, ýagny şol näme derejede wajyp bolsa, atom hem himiýanyň ilkinji temalarynda wajyp. Sebäbi mundan soňky hasaplamalar, zatlar atom molekulyar taglimatyň üstüne, moluň üstüne gurulan ve şunu düşünen halatymyzda siz injener bolsaňyz, lukman bolsaňyz, beýlek bolsaňyz tapagy ýok. Atomy düşünen halatymyzda himiýanyň asyl manysyny, içkin manysyny düşünip bilersiňiz. Atom barada düşünje nerden gelip çykypdyr? Atom barada düşünje ilkinji alymlar näçe asyrlardan, 14-15 asyrlarda biziň ýer şarymyzyň ilkinji ýer şaryny togulukdygyny subut etdiler. Ondan soňra atomyň bardyk subut edildi, ýöne näçe şekilde bu formasy togulukmy ýa dörtburç ýa burç görnüşindämi ol bardy bir näçe çaklamalar öňe sürüp başlandy. Alymlarymyz atomy planetalara meňdetdiler, ýagny eger bir zadyň iň uly bölegi, ýagny planetalarymyz günüň daşyndan aýlanýar. Hem biz toguluk bolsa iň kiçi bölegi şoňa meňdetip öwrenip başladylar. Ýogsa da atomy mikroskop bilen ýa beýleki bilen görmek düýbünden mümkin däl. Eger şeýle düşünjeleriniz bar bolsa bu ýalňyş sebäbinden atom milliarddan däl, ondan kiçine biz üçin, mysal üçin, adam üçin biziň gün sistemamyz näme derejede uly bolsa, atom hem bizden şol derejede daşlykda kiçi. Ýani onu mikroskop bilen görüp beýan etmek atom mümkin däl. Belki molekularyň näçe isse bölegini, näçe toparyny görüp bilersiň mikroskop bilen edil atomyň özüni görmek mümkin däl. Alymlar atomy şeýle zat edýärler. Bir bitek zadyň mysal üçin bir jaý, şutaýda jaýymyz çyzyp görkezsek, şu jaýymyzyň iň kiçi bölegi, bölmeýän bölegi barda pikir ýöredelim. Şutaýda biz gözüňize getirsek, şu jaýymyz kerpiçlerden ibaret. Hem bu bilýänimiz üçin bir şeýle arkaýyn aýtyp bilýäs ýöne. Şu görünmeýän bolsa, diňe bir dörtburç uly bir zat bolsa, şu bitegi bölmeýän iň kiçi bölekden nämelerden düzülen diýsek, şu kerpiçden şeýle gurulan bolýar. Ya şu dörtburç bir zatdan düzülen bolmaly, ýa da şu şeýle üç burç bir zatdan düzülen bolmaly. Garaz burçlu bir zatdan düzülen bolmaly. Diýenmeze şu taýynda burç bar, bärsinde burç bar, bärsinde burç bar, burçlar bar. Demek şu jaýymyz burçlu bir zatdan, ýa üç burçluk, ýa dört burçluk şeýle bir pikir ýöretip bilersiň. Ýa da başga da burçluk. Toguluk bir zatda da şu biziň toguluk bolşy barada şoňa pikir ýöredilýär. Bu sistemamyz, bu ýer şarymyz, garaz atomyň iň kiçi bölegi toguluk diýip alýarlar. Biziň planetalarymyz bilen atom arasynda meňdeşlik şeýle gurulýar. Ýagny atomyň görnüşi toguluk we atomymyzyň daşynda elektronlar aýlanýar. O da şu planetar sistema laýyklykda çaklanyp tapylýar. Mense şeýle atom we oň guruluşy barada durup geçsek, Rutherford modeli ilkinji nowatda atom ada şeýle çaklama düzülýär. Atomyň ýadrosy, ipneşi atomyň ýadrosy başgaça aýdanda şutaý ýaly ýadro. Atomyz ýadrodan we onuň daşyndaky elektronlardan ibaret. Ve onuň daşyndaky elektronlar şeýle görkezeyim. Ýadro we onuň daşyndaky elektronlardan ibaret biziň atomymyz.
şöyle yadromuz ve onun dışındaki elektronlar. Bu biz yer şarına benzetsek, yani yer şarımız şöyle bir yer şarımız. Şuayda zatı yadros dip atab etsek, şu proton ve neutrondan durýar. Atom yadrosunda proton bilen neutrondan ibaret. P harf bilen görkezýänimiz proton molekýär. Şu P harf bilen görkezýänimiz proton atomyň ýadrosunda. N harf bilen görkezýänimiz neutron. E harf bilen görkezýänimiz elektron. Atom we oň guruluşy Rutherford modeli hem ýa-ni planetalar bilen deňeşdirdik. Şoňa şol bilen meňzedilen mysal üçin elektronlarymyz biziň atomyň şeýle daşynda aýlanýar. Bir oku bar. Birinji gatlagynda şeýle daşyndan aýlanýar. Ve beýle elektronlar hem şeýle ikinji gatlag bolup bilýär. 2-3 şeýdip atomyň gatlaklara gidýär. Bu zat ýaly proton bilen neutron, protonyň zaryady pozitiv, elektronyň zaryady otrisatel. Elektronlarymyz şu okundan çykyp gidibermeýär. İçinde aýlanyp biler şeýle, ýöne şu okundan çykyp gidibermeýär. Sebäbi diýende şu protonumyzyň massasy şu elektronyny özüne çekip durýar şuýda zaryady bilen. Bärde de şeýle aralykda bolýar, ýöne ikinji gatlakdan çykyp gidibermeýär. Arasynda dartış güýji bolýar. Edil biziň yerimiziň günüň daşyndan aýlanýar. 365 günde günüň daşyna aýlanýar, ýagny biz oňa 1 ýyl diýäs. Bularym näçe mikrosekundan däri milyon, milliard sekundda bir görnüşinde şeýle aýlanýar gaty az wagtda. Bu biz atomyň üstünde işleýän adamlar näil kiçi başdan planetalarda işleýän zatlarymyz aralyklar näil daş we görünmez näil uly planetalarymyz gün sistemamyz näil uly bolsa atom bilen işleýän ölçek birliklerimiz hem şol derejede kiçi. Ýani täzeden ýene bir gaýtalak geçelim. Atomyz nämelerden ibaret? Protonlardan, neutronlardan we elektronlardan ibaret. Protonumyzyň zaryady pozitiv, elektronumyzyň zaryady otrisatel, neutronumyzyňky neutral adyndan belli 0, ýagny bir tarap bolup durýar. Şeýleje ýene de bir ýere düşündireýin. Aýlanyşy barada elektronlarymyz şeýle gatlak görnüşde atomyň birinji, ikinji gatlagyndan aýlanýar diýdik. Soňra biziň elektronlarymyz ýagny şeýle X atom diýip çyzyp görkezsek, şuýa proton görkezsek, şuýa neutron. Bärsinde atomyň massasy, şu massa gaýtyp gelelim. Atomyň massasy, massa teňdir proton goşmak neutron diýmek. Ýagny massa biziň atomymyz näme diýmek? Atomymyzyň özüne şu biziň atomymyz bir topu gözüňize getirseňiz, şoň massasy protony goşmak neutrony. Aslında siz diýmeňiz mümkin. Näme üçin elektrony goşamyzok? Häzir o barada düşündirip geçip. Näme üçin atomyň massasy protonyň massasy neutron massasy goşmak elektronyň massasyna deň däl. Aslında şeýle bolýar, proton, neutron, elektron massasy ýöne protonumyz bilen neutronumyzyň massasy elektrona garanymyzda has uly bolan üçin elektron massasyny biz ýok hasap edýäs. Mysal üçin siz dükana gitseňiz, dükanda şeýle terezde terezde 3 kilogramlyk bir produktda ýa 3 kilogramlyk diýeli kartoşka alyňyz 3 kilogram agramy kartoşka ýasagan. Ýanynda da şuýda bir sakkyç. Şuýda siz sakkyçyň agramy şu ýa-da çigit diýeli has kiçi bolkor hökmünde görkezýän çigidiň agramy kartoşkanyň agramyna goşmaýaňyz. Tereze hatda ölçemeýär muny. Tereze uly birlikler ölçeýän üçin belki kiçi birliklerde ölçär. Biz şunu
0,00 näçe milligram bolan üçin şu çegidimiziň agramy umum alan radymyň agramy 3 kilogram diýip alýas. Ýani muny ýok hasabynda görýäs. Bärde de elektronyň agramany ýok hasabynda görýäs. Şoň üçin atomymyzyň massasy proton, oşmak, neutron. Ýani periodik tablitsada bar bu. Periodik tablitsada atomlar ýokarynda duran, ýani proton sany aşagynda duran massa atmosferal atom massasy, onu hem hasaplamalarda hem siz görüp deňeşdirip bilýänsiz. Näme şu atom massasy şutaýdan gelip çykýar. Atomyň elektronyny şutaýda belläsek, elmydama eger atomymyzyň zaryady 0 bolsa, elmydama protonumuz elektronumuza deňdir. Protonumyzyň sany. Ýa-da başga çaýdanlykda protonumyzyň sanyny aýrýas. Elektronumuzy deňdir, 0 deňdir. Şutaýda görüşüňiz ýaly şu iki formulany bellemeňiz gerek. Birinji formulamyz şutaýda. Birinji formulamyz atomyň massasy proton massasy koşmak neutronyň massasyna deň. Şolkysy atomyň massasy protonumyzyň massasy koşmak neutronumyzyň massasyna deň. Ve ikinci formulamız eger atomumuz 0, ýagny zaryady 0 bir tarap ýagdaýda bolsa, proton sanymyz elektron sanyna deň. Ýa-da proton sanymyzdan elektron sanymyz aýrymyzda atomumyzyň oksitlenme derejesi ýa-da zaryady emele gelýär. Atomyň we onuň guruluşy Rutherford model şulardan ibaret.